Qırgızistanda goňşy Gazagystanyň aktivistleri Janözen wakalarynyň 2-nji ýyl dönümini bellediler. Munun 2 ýyl odal Gadak şäheri Janözende protest geçiren newitçi işgärler bilen polisiýanyň arasynda ganyny çaknyşyklar bolupdy. Aktivistler 2011-nji ýylda bolan gadaplylygyň doly deriňelmegini talap etdiler. Şol wakalarda polisiýa 17 adamy öldüripdi. Kievde opozisiya liderleri Ukrainanyň baş prokuroru bilen duruşup, şu aýyň başynda Ýewropa Birleşigine ýyrarly protestçileriň polisiýa tarapyndan basylyp ýatyrylmagy bilen bagly wakalaryň doly deriňelmegini soradylar. Kiewň köçelerinde müňlerçe protestçi Ukraina hökümetiniň assosiasiýalaşygyna bolan garaýşyny üýtgetmegini talap edýärler. Russiýanyň Respublikasy Tatarstanyň paýtagty Kazanda ýaşlar guramalarynyň onlarça wekili Ukrainadaky demonstrasiýalary gollap ýürüş geçirdiler. Demonstrantlar ellerinde Ýewropa hawa gulagy ýok şygarly plakatlary hem sakladylar. Siz Azatlyk radiosynyň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.